وفد بني عبس. وفد بني عبس. وفد بني عبس. Beni Abes taifası Peygamberimiz 62. yaşa varanna Medine'ye Müslüman olmağa gelecekler. Şun şovurun. Beni Abes diyen taifa Peygamberimiz 62. yaşa varanna biz de Müslüman oluyalım deyip kervan molqayt diyeler. Beni Abes taifa Hazreti Halid Nebi'nin taifası. İnşallah ahirine gurrun gelir. Arap taifalarının biri. Hazreti Halid ibn Senan Halid Nebi taifası. O gurrun hadir dursun ey cemaatler. Beni Abes taifası Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu mahal Medine'de mi Mekke-i Mükerreme'de mi 62. yaşında. O belli zat Medine-i Münevvere'de. 8 yıl 9 yıl bundan ozal Mekke-i Mükerreme'de de tam mübarek 53 yaşa var yanca. Şu Beni Abes taife bilen Peygamberimizin bir gurrunu var ha. Mekke'de Beni Abes taife gelenini Peygamberimiz şulan evlerine oturup dine çağırıptır. Kur'an okuyup beriptir. Bunlar da kulak asmanırlar. Onun içinde Meysara deyip bir oğlan mamıştık, yaş oğlan ol aydiptir okuyup bereyin teberrik. Üç oturulmuştuk da Mekke'de, Mine'de daş atılyan yerde. Resulullah canlı 52-51 yaşında Mekke'de karşılan yanına varıp ey cemaat şeyle Kur'an var, Allah'ın kelamı var, Huday men peygamber etip iyi verdi deyip aydıp durulmuş da onun bir yaş oğlan, cavan oğlan Meysere şöyle aydıptır. Ahlifu billah lev sattakna hâzer recul. Beni Abes taifamız deyiptir. Şil adamın ağzından nur çıkıyor deyiptir. Gelin şuna iman getireylin, şunu öz koşumuzun, yükümüzün orta arasında koyup, öz ilimize akideylin, şunu kullaylin. Dünyanı alacak karşılı adam, Peygamber'de hak haşın deyip, bir yaş oğlan kepleptir. On kefinini Peygamberimiz de eşitipti, o kavmi de eşitipti. Oğlum kavmay deyiptir, o da geçendir bu görürün. Dâne ank, da tuarrina, lima laqibelene nebi. Meker biz Mekke şundan çüngöllik mi? Otorit yaş oğlanı deyiptirle, yaş orrakları. Sana yetmenler deyiptirle. Oğlum pahir oturuyuruptir, Resulullah cana aydiptir. Kavmim edenak, yoksa mine sana Müslüman ne olacak deyiptir yankı yaş oğlan. Kıskırak geçeyin odalçon geçti bi. Oğlum olur öz ovasını ilvunne öğürliptirle. Yollu bir Yahudi alima sataştırlı, cühüd alima adama. Omul yaş oğlanı deyiptir de, ey taifamız, ey kavmim deyiptir. Canşı alim Yahudiden sorayla bilendir şun peygamber dediğini. Alim Yahudin yani bararlarına gül şişicire mi? Hava, şol Mekke'deki adam yürüyenli şicire yürüyedi mi? Hava, onunla İyip içenne şicirek iyip içiyedim hava, keplenne şicirek kepliyedim hava, öğürlen bardan Müslüman bolağan deyiptir. Bir Yahuda ona hasudi etcek Müslüman bolacağımız öğür az ona deyiptir. Hak isteyen olsanız öğürlen idiniz deyiptir. Ol Meysere aydiptir. Hey kavmim deyiptir, ol yaş olan. İştiptüs öğürlayliğin da deyiptir. Hey nığmat bahaşı mahal deyiptir. İçinde bir yaş oraqlay deyiptir. Ay deyiptir, inniki ille gelers Mekke ille gelip bassa deyiptir. Inniki ille gelemize sata şahıs deyiptir. Inniki ille gelip bilmeni, sonra da kalıp şuurun, 10 yıl üstünden geçiptir zamanın. 10 yıl üstünden geçti, zamanlar geçti, devrallar aylanını. Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'de ahir ömrüne yetti. Beni Abes inni biz Müslüman molayilli vati, şu taifa haşa. Hi haberin yok mudur? Bu dünyanın mihmanı sen. Ağzı kan teyyar kıl, kervan çekilmezden burun. Ay mahdum oluşan kavay diye. Sana bana diye, hi haberin yok mudur? Senin haberin yok mu deyiptir? Hi haberin yok mudur? Bu dünyanın mihmanı sen. Bir de mihman bir dünyaya. Mihmanlığımız beter belli ha. Eştiyansınız bir çağa çıklı dünya geliyor, şun dünyadan geçiyordu. Hiç sattan yana kahadır. Enesinin gövresinde 9 ay duruyor, dünya geliyor, dünya geliyor, şun dünyadan geçiyor. Yani bir günlük mihman çıktı. Bir tofur çağılı bir aydan dünyadan geçiyor.
Bir tor çağılı 1 ýyldan dünnüden geçýär. Bir toforly 1 ýaşynda dünnüden geçýär. 5 ýaşynda ýakan ýa azda. Hi habaryň ýokmudyr bu dünýäniň mihmanysin. Azy kan teýýar kyl. Azuqan qoşun teýýar bolsun, kabirde gerek zadyň, kıyamatda gerek zadyň. Kerwan çekilmezden burun. Sen de kerwan oklaqana ýörügi deýli. Aziz cemaatler, cenaza wa diýilmäke teýýar bolýar. Zaman geçti. Ey cemaat, yankın meysere peygamberimizden soraptır. Vah ya Resulullah, men şol musulman boljakdym diýipdir. Hey, o bir näçe adamyň kefini ulas galdym da diýipdir. Ya Resulullah, bir töwrli ölüp gitdi, olany hejre bolar kan diýipdir. Ölüp gitdi, Hudaýyň gaharyna düşdiler, tamam bolupdyr. Fursatları elinden gitipdir diýipdir. Kafir bolup dünnüden geçipdirler diýipdir. Dünya öňün bir ýaşaç goglan Allah tawfik hidayette saklasın. Ýanyma gelip aýtdy, iki dünýäsi abat bolsun. Men bir neçe Resulullahyň zindigi namasyndan eşitdim. Din nämedigini tanydım diýe. Hamany 22-23 ýaşyny oglanna din nämedigini tanydım. Inne elhamdülillah falan wagt bäri men namazyma gaýym diýip aýdýada. Elhamdülillah ýöne bir 5 ýyl 6 ýyl wagt geçipdir forsaty. Yine Allah bana fırsat ba, ömrü ba, cubran edeyim nite başarıyada. Ama bir doğru adam fırsatı geçtip, din tanıman yereğden ne olmalı? Fırsat baka, vakti ki, şimahal il günümüzün içinde de bir doğru gelirler, kıyılar, ya savatlı, tehsilkarda adamlar var, ya savatsız. Çınnan bilyeli haş, İslam dininin dünyada ahir gerektiğini. Yönü güymen kesbeli de. Bir azıcık yüreklerini ferman merakana dine girseli, qowadan boljaklyha, aylap bilen aqladaş onu dine gaşyp. Bir toforda pakir çıkla, beter ansat sada bahane bilen, bir cehileyinin yüzüne galyp, erinin yüzüne galyp, ay men indemeylek dindar adam boljak diýamalla, ya oğul gyzynyň utanyp öz balasyndan, ya öz enaçasyndan, öz içerisinden ha. Şondan çekinip din bernamasından kalıp ömrünü geçirip var ya. 10 yıl geçti Beni Abbas taifasına. Ay bir bara ille itip inni Müslüman olmaya gelipdirler. Geleylin näme gurrun bolupdyr. Aylog zaman bir toforlar geçti, bir toforlar ba. Näçe bölük bolup gelipdirler. Müslüman bolup gidipdirler. Olan aralarında bolon gurrunu bir de tarih kitaplarda görmedik. Emme şu Beni Abbas taifasından 3 nefer gelipdir. Şu gurrun Tabaqat-ı İbn Sa'd diyen alim adamın kitabında doğru 1000 yıl münazol düzülen bir kitappa başlan 1200 yıl. Tabaqat-ı İbn Sa'd diye bir tarihte ol öktah adam şon kitabında ve bir de Zadül Ma'ad İbn Qayyim'in kışolarda şu gurrunları ba. İnni göreyil näme gurrun. Hemmemi de gerek gurrun. قدم 3 نفر من بني عبس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beni Abbas'tan 3 nefer ova ilgun taifasının tarafından dirman Resulullah canı gaşin gelipdirler. Ahım salamlaşıp hal ahvallan sonra ya Resulullah bize ulaqan soraq bilen geldik deyipdirler. Aytın deyipdir Resulullah can. İnnehu qadima aleyna qurra'una teberrük okuyup verin. Fe akhbaruna ennehu la islame limen la hicrate leh ve lena mevaşin ve emval hiye maaşuna. Ya Resulullah deyipdir. Bize bir adamlar geldi. Dinden haberi var adamlar. Müslüman bolon bawa garamızda deyipdir. Yönü bize düşündürdüler deyipdir. Her kimin Müslümançılık çyn bolsa Medine'ye göçmellik bir gurrun aýdýaly. Şu öz oba garanda Müslüman bolup ketseň kabulle diýilýän gurrun ma diýipdir. Fe in kana la islame limen la hicrate leh bi'naha we hajarna. Çyndan şeýle bolsa mal garamyz satakyny geläjek. Ya Resulullah, biz beýle mal garamyz we göçüp gaýtmaga qyyn diýipdir. Ýöne çyndan göçmesek, Medine'ye gelmesek, kuç etmesek, hicret etmesek, İslam din kabulle olacak bolsa, mal garamı satıp Medine'ye göçüp gelecekten deyipdir. Emme bize düşündürüş verdiler,
Medine'ye göçüp gelmeli deyip. Näme Kur'an-ı Kerim'de innellezîne âmenû ve hâcerû hicret ettiler. Medine göçtü diyen gurrunma. Resulullah aleyhissalatu vesselam derman seçiptir. Dürdane seçiptir. Hukum seçiptir. Derman dür seçýärliň başı da mahlukda. Inne olar aýtdy, biz malgaramyz satyp göçüp gelmeli, o da göçüp geljek diýdiler. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem ittaqullaha ta'ala haythu kuntum felen yelitekum min a'malikum şey'a. Her yerde olun diptir. İmanıňda, diniňde gaýym bolun diptir. Medine'ye göçmek şert däl diptir. Her yerde olun diptir. Türkmen diyarına, Fars diyarına, Hint diyarına, Afrika diyarına her yerde olun diptir. İttaqullaha Teala haythu kuntum. Bazarlarda bolsun, karhanalarda bolsun, danışgalarda bolsun, ilmi kulyan yerle bolsun, mesani işlenýän yerle bolsun, zat bejerilýän yerle bolsun. Allah'ın ýady salyp gedin. Hudaýyň halalyny halal we haramyny haram edip gedin dipdir. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın başga bir yerde derman aýdan sözi wa la hicrete ba'del feth. Mekke feth bolandan soňra hicret ýok dipdir. Çon Mekke feth bolly, Mekke İslamyň eline düşdi. Inni Medine'ye göçüp gelmek lazım diýip bolmaýar. Her yerde bol imanyňa gaýym bol. Ondan çyryň fiqh Hanafida beýik ulamalar aýdýar. Her yerde bolsaň dine gaýym bolmaly, la hicrete ba'del feth. Peygamber aýtdy, Mekke Peygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy, Mekke feth bolandan soňra Medine'ye göçmek lazım däl diýdi. Fiqh Hanafida aýdýar, emme bir adam bir yerde bolsa, namaz okap bilmese, Qur'anlyk çalyp bilmese, din ýüze çykaryp bilmese, yelzemuhul hicra. Onu din yürüyen yere gaşyn göçüp gitmek lazımdır diýip aýdýar. Be her hal bu gurrun üstünde bir mahal durjak däl. Ol adamlar bir göçüp gelýärmi diýipdirler. Peygamber diýipdir aleyhisselam her yerde bolun, diniňde gaýym bolun, imanyňda diýipdir. Mekke-i Mukarreme feth bolandan soňra hicret ýok diýipdir. Hicretin asl lugaty manasy bir kuç etmek diýäsä, bir ýaňa göçmek diýäs. Ýok. Hicretin lugaty manasy bir zady äp bermek, bir zady ýigrenmek. Bu taý maňa bolmaýar, men bu taýdan göçşek diýmek. Ýigrenip göçmege hicret diýerler. Men bir hyýabanda ýaşasam, men bir şäherde ýaşasam, men ogluň şogum ýene 10 ýyldan ödüm dinim hatara düşüp barýar. Ýok, men o şähere göçşek. Men o hyýabana göçşek. Şoň adyny hicret diýerler. Şu çaýny diniňe gaýym boljak bolup, ýigrenip uf boljakka diýip taý darykdyrýar diýip, azan kamat dogry sesleşlenak, nämedlenak diýip de gaýym durulsa, şoňa o hicret diýilýär. Ey cemaatler, Peygamber aleyhissalatu vesselam kıyamette çelişi barada or derman görürün aýtypdyr. 1, 2, 3, 4 bölükde men hyzmatyňyza ýetireýin. Qala sallallahu aleyhi ve sellem Ala ukhbirukum bil mu'min El-mu'min men amenehun nasu ala amwalihim ve enfusihim. Peygamber aleyhissalatu vesselam mu'min kim, muslim kim, mücahid kim, muhacir kim dördüsünü açıklap aýtmaýynmy diýipdir. Allahumma ighfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat diýmeýäsmi? Mu'minina, mu'minat, muslimina, muslimat der kul manasy bir. Emma Peygamberimiz derman açyk aýtypdyr. Mu'minin nidigi, mu'min nidigi bir adamdır. Men amenehun nasu ala amwalihim ve enfusihim. O imanlı adam palani mi? Malın bolsa koyup, canın bolsa koyup, namusun bolsa koyup, hıyanet edecek adam dädir. Mu'min şodur diýipdir. Gaýgysyz bol diýipdir. Hiç korkup görme diýip, adam bolsa mu'min şodur diýipdir. Bilen mu'miniň manasy. Muslim kim? Men salimel muslimuna min lisanihi ve yedihi vel muslimina vel muslimat diýäse bir adam
şoň dilinden halk rahat, şoň elinden halk rahat. Awul azal kef bolsa musulman kamillälipdir. Muhammed peýgamberiň kefşi aleyhissalatu vesselam. Geçene meteler aýdyp, geçene azab berip, hewr agybat biderek zatdyr ha. Geçene maskara etjek bolup, geçeni kiçeltjek bolup, awul kef aýdyp, ya eli bilen ya dili bilen. Ol musulman kamillälipdir. Musulman elinden dilinden rahat bolmaly. Hemsaýasy bir adamlar vardır, bir hemsayeleri vardır, ya bir ha şayet hamanaşmal şu wagtda hamana diýen bir ýerde ba ýaştady ba näme ýatyrmadyňyz ki din bernamesyna mydamçylyk diýilýänlerdir. Din bername ki hamana gijaha günni däl boljak bolsa mydamçylyk däl ahim. Ohm şu üründen istifade edipdi we ahunyň özü mydam bolupdy diýilse ol dine beraber gelýär, o galat görürüm. Zeptini paxşda goýmak, öz bir ahenkleri kaldırmak seslerini ya hemsayelerini bir näçe azarlı va öz belli zatda hemsayan azarları ya ilwünüňe mızahımçılık bolmak ya cemaatyň içinde bir-birine awul kefaýtmak, eziyet bermek, bör koysa da eziyet berýär, selle gelse de eziyet berýär, sakkal koysa da mescide gelse de awul kefaýtýär, gelmese de awul kefaýtýär. Bir toğur pakyrla kaçyp kesip adam mescide gelip bilmän. Awul kefin eline näme etjegin bilmän. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Odalar mescide gelýän ýok. Mescide gelýän adam Hudaýdan gorkmalylmy? Ýygnajak bolmalylmy? Bir mehabbet etjek bolmaly, bir jemlejek bolmaly, bir Hudaý üçin bir Hudaýdan bir gorkmaly bolar ahim. Mehabbetleşdirjek bolup, agdy birleşdirjek bolup, bir süýjilik etjek bolup, İslam şonu söýýär, Resulullah'dan açyk aýdypdyr ki, mümin anamly bolly, muslim salametli, azasyz bolly. Wal mujahid, mujahid kim? Men jahada nefsehu, nefsi bilen jihad etdi. Nefsi bilen jihad etdi. Nefsi gülüşdirjek, oturuşdurjak, puç gurrungle bilen gije 10k bir kaçeli erti namazdan oýjakda. Ay goýaýlyň şu gurrun diýmeli. Gurrundur süýüji samançy ýok, güýji diýipdir köýneli. Ay bolar diýdi, din gurrun bolmandan soňra din boldy da ýataýly erti namazda turaýly. Jihaddaş. Şäherliň içinde nägat giç ýatylýar. Elhamdülillah, Hudaýa köp şükür. Elhamdülillah, owulymyz gowy ýastyň basym yatmaň bernamasyna bir sünnet ahim. Din bernamasy bolmasa dünýäň bernamasyny güýmenmeli. Nägat şäherliň içinde giçi 12 birden mer ýatlana. Ey ýaşaglar, ey türkmen dogan çyklam, ey hacı dädele. Inni giçi uzally. Gaýrat edin. Şu ilm 4den 20 dagda geçenne daňat ýa diýsek, saat 10'na yassaňda 4'ü çeli 6 saat bar. Gaýrat edin Hudaý üçin 4'te turdan 2 rekat tahajjud okuýun. Ey ýaş oglan, saňa aýdýan, mert bol, daýawdyr. Hemmek ukudaka Allah'ın huzuruna Allahu ekber diýdi keyfetdedir. Ferişte bolarsyň. 2 rekat okuy. Deslaqy 2 rekaty ýeňilje okuýmaly. Bir alham, bir kul huvallah. Bir okudan açılmadan çirim. Peygamberimizin öz tahajjud ýoluşyjyk. Deslaqy 2 rekat ýeňilje okuýmaly. Salam berdingmi? Inni asl tahajjud inni başladı. Inniki 2 rekat uzak okuy. Her näçe uzaklaşdyr. Ta 4'den 20 daga geçýänçe şu ilm. Awqat bardyr gözden. Tahajjud namazdan paýly bolun. 2 güne bir gaýtardy bolsa, 3 günden bir gijede bolsa, heftede bir gijede bolsa, kış bize oljadyr. Ta ýaz gelýänçe, gijilik gysgalýança, gaýrat edin ilgünimizde tahajjudly adam bolsunna. 10 ýyl, 15 ýyl nazar ýaşullar bardy, tahajjud okuýardylar, hemmes dünýeden geçip gitdiler. Goý tahajjudly bolsun biziň ilgünimiziň içinde.